Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Bugün yine de biraz giyce aldık şeydi. Bu işi yöretecek ýalyymyz. Bugün ýeňiş şiildeşimiz bilen şahsiýetden gul döretmek barada. Gurrun ederiz bu e, bizim Türkmenistandaky ýagdaý bilen gönden göne baglanyşykly. Yani biz şahsiýet bolmaly kak, şahsiýet bolman o gul ruhlu bolup dursa ýene şonuň aňyrsy nireden gelýär, näçin beýle diýip birazrak o maşgala derejesindäki ýagdaýlardan başlar, soň biz muny taryhyna gitjek bolarys. Gören olsaňyz bir surat goýduk. O surat gaty möhüm. O taýdan taryhyna serederiz. Men sözü ýeňişe bereýin göne uzatman. O ýeňiş söz sende. Berdan awatmy, illeşler gitşäşi näme-de. Berdan nemeden başlaýyn men. Friedrich Nietzsche'niň Zerdüş beýle buyurdy diýen bir kitaby bar. Şondan okapdym, sen geçenki çykyşyňda aýdypdyň da näme diýip Taňryny Biz öldürdük diyen bir nemesi eseri. öldürdük. O ana şol eserinde bardy. Şol eserinde kişilik bilen menlik, özlük yani şahsiýetlik hakynda rahat aýdyp geçýän ýeri bardy. Kişilik bilen bira kişilik diýär, biram şahsiýet diýär. Men ýöne o kitaby yani okuýançam şeýle pikir edýärdim-de. Kişem şahsiýet hem ikisem bir zat aňladýar, bir manyny aňladýandyr diýip pikir edýärdim. Ýöne şonu okamdan soňra hasan başgaçarak pikirlenip başladym. Kişilik bize berilýän bir zat eken. Yani berben bolýar, bizden kişilik alyban bolýar. Yani ine gowy adam, erwedi adam, akylly ya owry ya güýçli ya kömek etýän adam diýen ýalyky bir kişilikler bize berip bilýärler wagtynda. Bize yani daşymyzdaky adamlaryň bize berýän atlary. O bizim kişiligimiz bolýar. Öz şahsiýetimiz nähili bolýar? Bu şahsiýetimiz hakynda birazajyk maşgala ýagdaýlaryna nemedenimizi näme aýdyp beren biňişleýin. Indi kişiligi nädip elimizden alýarlar bizim? Kişiliklerimiz sen meselem birine kömek etýän ony saňa gowy adam diýip at berýär. Sen gowy kişimi, kişi bolýan eýen. Ýöne soňundan bir gün sen hem şoňa kömegine mätäç bolan wagtyň ondan kömek soraýan, o da kömek etmeýär ýa-da eden kömegiň ýa-da beren bir zadyny iýdine soraýar. Bermeýär, ýene soraýan, ýene bermeýär. Bir soňundan seniň öňkü gowy adamlygyny eliňden alýar, saňa erwedi adam diýär. Yani ýöne sorap dursun aýdýar, ýürege düşdüň diýär. Yani sen mundan öň gowy adamdyň, näme erwedi adam bolun diýmek. Biziň saklamaly zadymyz öz şahsiýetligimizi, öz menligimizi esasy goramaly. Yani olaryň bize beren zadyny goramak üçin wagt sarf etjek bolup görmeler ýa-da güç sarf etmemiz gerek gel. Yani barur olar bize berdi, olady. Bir gün elimizden hem alyp bilerler. Yani awray diýär, awray ýylyň içinde awray gazanmak üçin bu işler etmeli, gowy näme etmeli ýöne. Bir näçe sen awray gazananyňdan soňam bir sähelse bir göýberen kemçiligiň üçin hemme awraýyny ýa-ni adamlar seniň eliňden alyp bilýärler-de. Bir kemçiligiň üçin. Indi menlik, özlük, şahsiýetlik nähili bu çağalardan başlaýar. Yani täze dogulan çağa bir şahsiýet bolup dogulýar. Yani özüniň bir aýratyn tebigaty bolýar, özüniň aýratyn bir häsiýeti bolýar. Ve biz bunu ene atalar bolup, menem buna yani özüm çağalarym, zatlarym bolandan soň şeýlediğini, onam ýurduň daşyna çykyp, yani köp zatlary görüp, kitap zat okuma mümkinçilik bolup okanymdan soň göz ýetirdim, eger ýurduň içinde galan bolsam, menem öňkü bolşum ýalyky ýa-da häzirki ýurduň içindäkileriň çağalara bolan garaýşlary ýalyky ýagdaýda ýaşardym, ýetmeýärdim, şu bolşum bolardy. Indi çağalarda nädip o kişilik döredýärler, ýöne şahsiýeti öldürýärler.
Indi käbir sözler bardyr, en atalaryň arasynda öz sagalaryny aýdýandyrlar. Ana plany ýalyk bolup bilen okmy? Plany şeýdip gowy okap ýa plany ejetiniň kakasynyň aýdanyny edip ýör. Ya planyň çagasyna meňzäk senem diýen ýalyk sözler kän duýýandyr. Köp en atalar aýdýandyr şonu öz çagalaryna. Bu näme diýmek bolýar? Öz çagasynyň menligini, öz häsiýetini öldürüp kişilik döretmek, ýani kopýa ýasamak. Başga biriniň kopýasyny. Hemme zadyň kopýasy saparaga da kän aýdyp geçýändir. Kopýasy originaly ýaly bolýan däldir. Originalyndan pes bolýandyr. Hili ondan soň mudama ýani çaga şu wagtyň geçmegi bilen en atasy öz çagasyna ýa özüni görmek isleýär, özüniň öz boluşy ýalyky bolmagyny isleýär, ýa-da aşgarak bir çagalara meňlemegini isleýär. Şeýdip özlügini, çagaň öz menligini bağışla. Çagaň öz menligini öldürýärler. Kopya döredýärler, ýani kişilik döredýärler. O da soň oňa da meňzäp bilen o. Özünem tapyp bilen o. Ortalykda soň durmuşyna, ýani ömrüniň mydama hemme wagtynda da diňe meňzäp gezmek isleýär. Bir ýaly owadan geyinmek isleýär, birine meňzäp. Bir ýaly owadan tan etmek isleýär, ýa-da bir ýalyky ýöremek isleýär, ýa başga birler ýaly gürlemek isleýär. Ýani özüni ýitirýär-de, öz menligini asyl bolmaly tebigatyny çagalygyndan ýitirilýär. Bu dön ýerlerden gaýdýar. Merdan öňem kän aýdyp gelýändir. Biz ine şu saçak kulturumuz hakynda, saçak medeniýetimiz, iýip içmek ýa-da ýatak öý jaý medeniýetimiz, ýani jaý salma medeniýetlerimizden çaga ýetişdirmek üçin, nesil ýetişdirmek üçin oňoýlu däl. Ýörüte nesil ýetişdirmek üçin planlanan däl. Ýani diňe içinde ýatyp durmak üçin, ýaşamak üçin planlanan. Ine nahardan alsak, saçakdan alsak, saçaklarymyz ýerde ýazylýar we köp naharlarda 3 tane 4 tane bolup bir tabakda nahar edilýändir. Çagalar ejesi kakasy 2 tane 3 tane çagasy bar hemme bir tabakdan geçip ýýändirler. Ýani aýratyn nahary ýokdur. Öz aýratyn bir jamy ýok. Soň şo tabagyň başynda diýem nemeler başlanýar-da. Dawa diýen ýa zatlar başlanýar. Meselem çemçäňi iýliň öňüne goýma, ýa iýliň öňünden iýme. Ýa bel ine elini her hili ýa bir tabakda nahar ýene köp çaga elini şeýlerek edip ýýändir. Osom oňam tirse beýleke päs gelber ýa-da hemme kişi bir nahardan iýýär ýa-da çemçesini öňe tutýar, çemçete garşydaşyna päs gelberýär. Ýani bir tabakdan iýenlikler üçin oňoýsuz bolýar. Osom eýdibime beýdibi ýa-da özüňden diýen ýalyky bir neme salýarlar. Ortama dykýarlar emma çaga öz aýratyn o korasynda nahar ise öz o korasynyň istenlik ýerinden çemçesini goýup iýip biler. Ýa-da aralar her kim öňünde korasy ba bolan üçin her kim aralar açyrak oturar we hiç kim nanyýen wagty bir-birine päs bermeýär. Emma bir tabagyň başyndan oturup nany ýemeklik eýem näme getirýär? Dawalaşmaga getirýär. Jedelleşmege da getirýär. Yatak yerlerem şolar ýaldyr. Odasy her çağanyň öz aýratyn otagy ýokdur. Ýani 2 saat 3 tane çaga, belki 4 saat var, 4 çaga bir otagda ýaşaýandyrlar we hemmesiniň öz şahsy goştlaryny salýan ýerem bir ýerdir. Şoň üçin ýene-de sürekli öz aralaryna dawalar ýeneler çykyp bilýär. Bu da ine aýdýarlar, bizde dogan bilen gowy gatnaşmaly, uruşmaly, agdy bir bolmaly. O taýda agdy berilip çykmaýar. Ýani seniň öz şahsyna degişli, özüňe degişli kitabyň, depteriň ýa ýene bir enjamyň bar bolsa, özüňe degişli bir näme içinde durmaly. Dolagyň içinde durmaly. Öz aýratyn dolagyň. Emma biziň Türkmenistandaky maşgala durmuşymyzda hemmäniň ortak bir dolagy bar. Bir dolagyň içinde, ýani bizde näme diýilýär? Şpaner diýilýärmi, tomuşka diýilýärmi? Şpaner, tomuşka, şpaner içinde salynýar. Şkafa o şu 4 tane, 3 tane, 4 tane çağda hemmesi şoň içine salyp goýýar. Ondan soň şo taýda da bir-birler bilen dawalaşyp gidýär. Ýani ýene-de bir hop edýän taraplar bar. Biz terbiýe bermekde
köplenç gürläp söz bilen bertek yeterlik bolýarmka diýip düşünülýär. Ýöne bu da yeterlik bolmaýar. Esasy çaga göröldöden alýar. Görölde bilen. Yani en atanyň arasyndaky gowy gatnaşyklardan bu görölde alyp biler. Erwet gatnaşyklardan erwet görölde alyp biler. Yani öz aralaryny. Ine çaga dowulan wagty nämäni öýkölemäni bilen ok, gaharlanmany bilen ok. Yani hiç zady bilen o dowulan wagty. Nerden öwrenýär? Maşgaladan öwrenýär. Gitdiçe göz görüp bir daşky görnüşinden öwrenýär. Kemem ýaňy özüni meňdetmek isleýär diýdik, ýani temamyň mady wadyr, gul ýasalýar. Bizde gul nähilleki ýasaldy. Yani çaga indi ula adamlar eýen bolan bir maşgaladan çykanlar. Biz täze Türkmenistany gurjak bolsak we täzeden bir düşünjäni, täze kulturany, täze medeniýeti ortaga getirjek bolsak, biz çagalar hakynda kän pikirlenmeli bolýar. Esasy çagalar nähille edip taýýarlanmaly, ýetişdirmeli. Maksadymyz şo bolmaly. Şoň üçin aýdýan bu demeli meseleni, çagal meseleni. Özümüzü meňdetjek bolýar çagany, hemem iş buyurun wagtymyz sesini çykarman etmeýän isleýär. Ýa-da bir zat diýen wagtymyz gaýtargy bermezligini isleýär. Bu gaýtargy bermeýän, buyurun işini sesini çykarman edýän, sorgusuz, sogalsız boyun eýän zat nämedir? Guldur. Gullar hem seniň şo zatlar gullar edýändir. Şahsiýet öz tebigaty bar bolan adam, öz menligi bar bolan adam her bir zatda sana sorag berer, her bir zatda garşy çykyp biler. Beýem şahsiýetdir garşy çykýan adam. Emma çaga başda garşy çykar diýeni etmez, diýeni etmeýänligi üçin gatrak gyýgyrlar, söwüler belki urulýandyr. Men öýdäkiler bilen, öz aýalym bilen kän şu temalarda gepleşýän nämerden. Soň bir günlükde gepleşip oturýarkam, şo çagalara bir iş buyurýar, biraz gaty ses bilen. Buyurdy, menem aýtdym, biraz saýgylyrak bolsaň bolmaýarmy diýdim çagalara. Onun ýok diýär, ýeňiş diýär, men münýalyk gyýgyryp berem, o saýgylam ýuwaşok ses bilen aýdýan, onu eden ok diýär, ýuwaşok ses bilen aýtsaň diýär. Ýene içeriler zatlary ýa-da sapaklaňyz okaň diýip tawşyrýan bolýan diýär, eden ok görsäm gaharym gyýgyrýan diýär. Bir tarapdan seretseň, häzirki ýagdaýyny o da hakly ýöne bu ýagdaýa getiren ýene bizim özümizdir. Yani bizi ilki baştan diýenimizi etdirmäni gyýgyryp diýenimizi etdirmäni öwretdik. Yani ýuwaşlyk ses bilen, bulaýym ses bilen aýdyp etdirmäni öwretmedik. Onsoň çagalaram her gedekde ýem şoňa enni geden sen gyýgyrmasaň etmeýär. Gatrak gyýgyrmasaň. Türkmenlerde bir söz vardır merdan, urman sökmän çaga ýetişdirip bolýarmy diýilen söz vardır. Ýaman meniň iň bir janym ýakýan bir söz şol. Soň sorag berýän, urup sögüp adam ýetişdirip bolýarmy? Meselen urup sögüp gul ýetişdirip bolýar, tawin bir adam ýetişdirip bolýar. Urman sökmän adam ýetişdirseň sana bir hakyky şahsiýet ýetişdirip bilersiň. Yani onuň özüni açyp bilersiň, urman sökmän. Bizde bolsa tähel bir garşylyk giden ýaty ýa-da sözünü gaýtargy berilen wagty hökman ýa şarpyk çalynýandyr ýa-da gyýgyrlýandyr. Sen meň diýen eden ok mene uluýuň aýdan etmeli diýilen sözler şo ýerlerden gelýär-de. Ýöne bilýän adamyň aýdan etmeklik has dogurdy. Ine şo ýerlerden ýani maşgalanyň içinden bizde döwlet dolanynda ýani maşgalalardan ibaratda. Ýene de şo maşgaladan ýetişen çagalar näme bolmaly? Ministri, häkim, milisiýa bolmaly. Organ işgärler bolmaly, organ milisiýa işgärleri nähili adamlar bilen gatnaşygy erwet. Meselem 2006-njy ýylda nemede Aşgabatda şo bir gün işläp gördük, işimiz diýinlikde. Ýerden çykdyk, agşamam öýe marag aýdar diýip. Soňra bir bazara aýlandykda bir zatlar alyp giderli. Bolun bir giden milisiýalar bar ekeni, pasportyňyz ýok diýip sakladylar we gepleşişleri gat erwetde, ýani bir zat aýtjak goýan, pasport dur öýde häzir baryp alyp gelersiň boly. Ýuwaş bolaw diýär.
Yani gürlem o. Geç o tay o. En tek ol meni tanawam yetişen o. Yani menin näme iş edenligimi bilen o. Ya hiç bir zatdan menden hawarsız maňa haýwa tatýar yani üstüňe beýgirýär. Ilki adamyň bir jenayet eden bolsa, bir tertip düzgün bolan bolsa belki edip bilersiň yani ýuwaş bol, sesini çykarma. Şunu işten etdim ýöne. Gapydan giren wadyňa gelbär diýip saklaýa tutýa soňundan ýuwaş bol. Geç o tay o. Gürlem o. Şonu ýalaky baskylar. Bular nirden gelýär? Bular şu maşgalardan döreýär. Ýanky gürrüň beren çagalanmy ýalaky bolup döreýär. Eni atalar öz çagalaryna başda şeýdip ýetişdirýärler. Ýuwaş bol, diýenimi diňle, men aýdanym bilen bol. Ve şu maşgalaryň içinden döreýärler, ýene polisler bolup, ýene de öz başlaryna taýap bolup degýär, ullaryň başlaryna ve bu bir fabrik ýalaky yani öndürüp durýar biz bunu ýurdun içinde. Ýurdun daşyndadyr, içindedir, öndürýär. Gününden öndürýär. Yani besedemiz o. Soňundan nalaýas yani biz näme üçin şeýle ýaşaýar? Ya biz näme üçin ösüp bilemiz o diýip nalaýar. Hawa. Ştaýda keseň şu arada soň ýene ýygyňdan dowam eder. Merdan. Hawa. Gatty gowy edip düşündürdüm. Soňçtaýda bir soraw bardy-da, o sorawyň üstünde de durup geçers. Möhüm. Ýene şu soraw. Saňa da görnýändir. Yok, maňa hatlar aşakda görünýär, ýokardan diňe aty çykýardy. Hawa häzir galsyn. Şu sorawa dogry gelersi ýoşluk bilen. Sen gowy nämäni aýtdyň da, ýani fabrikaly aýlap dur maşgaladan döreýär, ýani kommentariýalarda da ýazypdyrlar, maşgaladan başlaýar bu zatlar diýip. Ýani şeýle bir maşgala uruluş nereden geldi? Elmydama şeýlemdi ýoksa soň döredimi, soňmy geldi biziň aramyza? Diýilen hawa sorawlar soramaly. Bulam bir gyrada dursun, ýoşluk bilen buňa da gelers. Inde gul näme diýip soraw soramaldy onu. Oga belki sorandyr, berňe ýadynda ýok ýöne. Gul näme ýa-da kim? Kur'an-ı Kerim'e göre, yani İslam dinine göre kul kim däl, kul näme? Şonuň üçin aýdýan, kul näme ýa-da kim diýip aýdyşymyň. Kur'anda kullara hormat goýlanok, näme diýip yüzlenilýär. Arapçada da edil Rus dilindäki ýaly Rus demesinde aýdaýyn, ýani mujskoy rod, jenskoy rod, sredni rod diýip bir deme bar. 3 cins aýrym bar. Yani canlılar iki ayrıya erkek ayal deyip cansıza ayratın öz başına alya cemi 3 tane ağız emele geliyor. Şu taýda yine Kur'an'da kullar var arada yüzlenen vakti näme deyip baba yüzlenýär. Baba ağır bir zat. Soň indi o kul näme? Ne gelele Kur'anyň dili bilen soral biz buna. Kul näme zat? Kul güçsüz bir kişidir. Güçsüz bir kişi kuldur. Haçan güçsüz? Karşısında güçlü bar vakti. Yine misal üçün yankı çağanın gurumunu ettik de o taýda güç kim? Birinci ejesi. Son ejesinin üstünden duran kakas var. Son kakasının üstünde de atası var käbir ýagdaýlarda. Yine şu düzgüne kulçuluk değil ya. Bu kıynansak da ösmedik 3. dünya yurtlarının hemmesinde de var bu düzgün. Şimdi bu taýda onda nähil bolmaly diýip soralanda yine demokratiya diýip bir söz vardır. Demokratiya söz azatlygymy kandyp pikir edýärler. Söz azatlygy demokratiýanyň içindäki bir bölegi. Demokratiya giňiş bir zat. Demokratiyada hemmäniň haky deňdir diýilýär. Ýani näme diýeli? Misal üçin programlama diýip bir okuw var, dogry dämi? Program yazma demede. Programlama ýaşy 18 ýaşynda bolanam girip biler,
60 yaşında olanım giyip biler, erkeğim giyip biler, ayağım giyip biler. O ayağı işlemeyenem giyip biler, ayağı işleyenem giyip biler diye. Yani hemme denk tut diye. Şu taya hemme giyip biler diye umuman. Yani sen başarıp bilsen. Yine doğan var. Demokratiyada hemme zat edip bilirsin, yani başarıp bilsen edersin. Değil ya. Yani mümkünçilik veriyor. Hemmenin yolunu açıyor. Son bu tayda ne emele geliyor? Bunun neticesinde bir erkinlik emele geliyor. Yine bizim yaşayan geografyamızdaki yani 3. dünya yurtları kıynasak 3. dünya yurtlarının yarımdan gowragan Müslüman yurtları ve sen bir san Müslüman yurdu yok dünyada. Yani Buddhist var, yani Avrupalı Hristiyan diyecek de yani dolar din demesinde göz önüne tutan oklar da beylekler hem şeyler. Umuman geçmiş bilen el alalı. Geçmişinde Hristiyan olan, Buddhist olan, bilmedim Hinduist var mı yok mu? Umuman şuların içinden var yani Müslüman yurtlarından bir sana birinci dünya yurdu yok. Birinci dünya demek ösen yurt demek. Biz 3. dünya yurdu. Sorarlar 2. dünya yurdu kim bolya, näme bolya diýseniz. 2. dünya yurdu Sovetler diýip bilinýär. Sovetler yıkıldı. Yani adı 3. bolup kaldı, birinci bolup kaldı, 2. hem yitirim boldu aradan. Yani 2. dünya yurdu aslında Sovetler nemesidi, yani Sovet Soýuzydy yıkılandan soň olam ortadan ayrıldı. Diňe 1. ve 3. dünya yurtları kaldı. Indi bizim cemiyetlerimizde demokratiyanın o gelmegi üçin şu zatlary düşündirmemiz gaty möhüm. Şonuň üçin aldyk. Yani bu temany gullar dinläp bilýän däldir. Ona birinjiden aýdaly. Yani ya bu zatlar gurrun edilmeliler. Eýdip aýlaly ýollar bilen, tolkunlar bilen täsirler barp etýär soňunda. Soň şeýle bir zat var. Şahsiyetten kul yasap bolýar, ýöne kuldan şahsiyet yasap bolanok. Kıynansak da. Şeýle bir zat var. Şahsiyet hem haçan kul edýärler. Şahsiyet entek döremänkä edýärler. Mysal üçin bir çağı bütün dünyadaky ähli çağı şahsiyetdir. Bu şahsiyet yani aýdaly bir 10 ýaşyna çelli döreýär. Ondan öňrek döreýär. Yani biz 10 diýip alaly. Doğulandan 10 ýaşa çelli çağı öz häsiýetini, yani kılık häsiýetini buna yani attribut da diýilýär, yani attitude da diýilýär. O mana aýdylandy. Can geldi ýalsaňa arasında. Ha, bir neme gelýärmi? Mesaj gelýär. Şu an düzeldi de can gelse ekranı ütgeýän ekeni. Bildiginde. Karançal. Umuman bizim cemiyetimizden yani şahsiyetleri öldürüp kul yasap gelýär. Olan başgalarının içinde edýär. Soň şolardan yani gurban kullar emele gelýär, yani polisiýa, işgärler, prokurorlar, bular hemmesi kuldur aslında. Yani şeýle bir häsiýet var kulda. Yani bir çäk yok, eline güç geçen wagtda, yani aýtdy, demokratik bir guruluş bolmayan yerde güçlü güçsüzün üstünde eýedir, güçsüzem kuldur. Eline güç geçen soň nemetmeli bolýarlar. Mejbur o güçlü bolmaly bolýar, beýlekam kul bolmaly bolýar. Yani aýtdyň aýna. O sesini çıkarma o diýip o göni gyýyryp başlaýandyr. Näme üçin gyýyrýar? Men diýe güçlü bulam kul diýip göne eýýäm kabul edilen bir düzgün kıynansak da. Soň ine şu taýda kommentariýa bir ün söp geçeli. Köneler diýär, öň bir tamdyrdan ähli owa çörek pişirýärdi, agzy berdik, indi her kimiň öz tamdyry bar. Şondan agzy bir, şondan agzy berlik ýok diýär. Bu söze aýtjak zadyňyz barmy diýip sorapdyr. Bu söze aýdyljak zat köp, owa ýa-ni aýtjak zadym däl, bu aýdylmaly zatlar bar bu taýda diýen men däl.
O Eňşem Aýdar başgasam ýa-ni bu zatlar bu problemany görýän adamlar hökmen suratda aýdylmalydyr. Şoň üçin aýdylmaly diýip aýtdym. Indi şeýle bir zat bar, agzybirlik. Gönden göni şahsiýete garşy bir zat. Mysal üçin Ýewropada agzybirlik diýip bir söz eşitdiňizmi? Ha, iş ediljek wagty bir union diýip bir zat bar, birleşik. Bu agzybirlik däl, ýa-ni birleşik bilen agzybirlik ikisi başga bir zat. Mysal üçin birleşdirmek nähil bolup bilýär? Sen senin elinden bilmedim ýa-ni programa yazmak gelýär. Beýlekiniň elinden olsa şo programany ýazyp bilinjek kompýuter yasamak, ýa-ni guşanym we yazılım diýilýär-de. Guşanım ve yazılım. ýa-ni programa ýazýana yazılımçı o diýip aýdaly. Ad üstüne programa yazmak. Beýlekam guşandyrýar şonu. ýa-ni kompýuteriň gerekli enjamlaryny alyp berýär. Näçe o edip bilýär, onuň elinde pul bar, bunyň elinde de bir ukyp bar. İkisini birleşdirýär. Bu birleşikdir ýa-ni. Agzybirlik näme bolýar? İkisiniň hem agzybir bolmaly. Men o programa ýazyp bilýän, sen hem programa ýaz diýmekde. Agzybirlik. Bu näme diýär netijede biriniň erkinligini elinden alýar. ýa-ni şahsiýetini elinden almaly bolýar. ýa-ni ol pul bar adam, ay sen diýär puluň bolanda näme sende kelle ýok diýär. Şey diýär-de, sen hem diýär kelle edin diýen ýaly bir näme bu? Ine buna bir agzybirlik diýilýär. ýa-ni agzybirlik insanyň tebigatyna bir garşy bir zat aslında. Ýöne näme üçin bar? Ine ýa-ni maşgala guruluşy ýa bizdäki maşgala guruluşy nerden gelýär diýip o soradyk. Ine şol bir sora agzybirlik hem nerden gelýär diýip soramalydyr. Näme üçin bar bu zat? O näçe ýyldan beri agzybirlik diýip ýa-ni şahyrynyň tut wa dälis neçeli hemmesi agzybirlik diýip gyýryp gelýär. Näme esasında gyýrylýar bu zat? Görüpmi bir adam? Sözüň özüm bir hili ýalňyş sözüm ol. Sözüň özüm. O başga bir söz bar Amerikan. Ýa, aýdyr. Hemmemiz agzybir bolup Bir çukur. bir çukur hawa bir çukur tükürmeli. Yani bir ýalňyş söz Hawa aslında da bu zatlaryny işbirligi bolsa bolýar. Hawa işbirligi bolup biler. Ýöne şeýle bir zat bar. Agzybirligiň ýene bir başga bir garanky tarapy bar. Ýalta adamlar şu işi diýär, näme üçin diňe men etmeli, beýlekam etsin diýär-de. Beýlekam aýdýar, maňa değişildi diýär, men näme üçin etmeli diýär, meniň işim başga diýär. Ene seretdi agzybyr däl ine diýip alyp göterýär soňa. Ýa-da şeýlere bu gynansak da bolýan zat. Ýani agzybirlik insanyň tebigatyna garşy bir zat. Näme üçin? İnsanlar dürlü ýagdaýlarda ýetişýär. Mysal üçin biri baý maşgalada ýetişýär, biri garyprak maşgalada ýetişýär, biri intellektual bir maşgalada ýetişýär. Soň bularyň hemmesine gel agzyňyza o birikdirin diýip bolarby? Ýok. Her kimiň okuýy bardyr. Okuýy birikdirip bolar, agzy birikdirip bolmaz. Bu şeýlerek bir zat. Ýa-ni bir utopiýa. Endi bu nerden gelýär we nerelerde bar? Agzybirligiň üstünden dowam edeli häzirlikçe. Agzybirlik ýa-ni aýdyşym 3-nji dünýä ýurtlarynda bar-da. 1-nji dünýä ýurtlarynda agzybirlik sözü geçmeýär, sen meniň işime garşma diýär. Misal üçin ösen ýurtlar, ýani 1-nji dünýä ýurtlarynda bir iş etjek bolsam, şu işiň netijesinde men näme gazanýan? Şol bir wagtyň özünde o senem hökmen suratda bir gazançly bolmalysyňdyr diýip göz öňüne tutulýar. Ikimiz o şeýle iş etmeli. Ýöne senin gazancyň barmy? Meniň kam bar. Onda o edip bileriz. Hemme zadyň jikme-jik gürleşýärler öňünden. Soň ösen ýurtlarda şonuň üçin ýalany halany oklar. Öňünden säbäp gürleşýärler, öňünden gürleşen zatlary işiň gidiş uğruna terslik çyksa, ýa-ni ýerine ýetirmese beren sözüne, soň halanmaýar. Şonuň üçin
postsovetlerden bolsun ya da Arap yurtlarından olsun, şu ösmedik yurtlarından kim barsa Ýewropa iş etjek bolsa şonuň bilen iş etmesinden gaty köp onu gezek şunun bilen iş etmelimi etmeli dälmi diýip o özüne sorag berýär. Ýewropadaky adamlar şeýle bilýärler. Ýewropada halanan ok. Ýani agzyrlyk bilen bolan ok garas bu işler. Ve ösmedik yurtlarda var agzyrlyk sözü. Ösmedik yurtlarda näme üçin var? Ösmedik üçin mi var? Yok, ösmedik üçin däl, diňe bir sebäbi däl ol. Ösmedik yurtlarda adamları ýene bir problema bolýardy ortada. Garyplyk var diýeler. O garyplygyň sebäbi biz agzala diýe, agzyrlyk ýok diýe. Şoňa gönükdirmek, ýani ýalňyş tarapa. Garyplygyň sebäbi bilimsizlik, sowatsyzlykdyr. Agzyrlyk däldir ýani. Ya da agzalalyk däldir. Ene şey dip gönükdirýärler, ýani uğrunu ütke diýerler. Biz aýdýasa o 10-njy meseleniň üstünden o aýlanyp näme diýär, mysal üçin birinji bir ýurda bir baraly o Gurban olayny ýurda baran soň aýyrar ya da sen aýyrjak adamy birinji bir tana. O Gurban oly o taýda bir problema däl. Watan habarynda işläp duranlar Gurban olaynyň edýän işinden has agry iş edýärler. Gurban oly düşünýän baran ok mysal üçin köp saatlaryny oşanda da onu görkezýärler-de. O gözüniň görene. O gözüň görmediği zatlaram bara. O gözüň görmediği zatlara näme diýmeli? Mysal üçin sen Amerika'ya gitmedin, görmedin diýip Amerika ýok däl bara. Eşdýäs, bilýäs iň azyndan. Ýani gözüň görmedik zatlaryny eşitip, ýani köp maglumatlar bir araya getirip aklyňy birazrak işlesen belki de o düşünüp bor bu işlere. Son indi maşgalamız agzy bir däl nemeleri var. Şoň üçin bunu aldım yani komentarýany. Maşgalady. Şu hafta bilen Senem aýda hawa. geçenlerden başka näme? Ine şu bir owada bir tamdyr var diýerler. Ýöne biziň halkymyz nähili halk, göçebe halk dogrudan çarwa halk. İýer döwürler, çarwa bolan, göçebe bolan. Göçebe owalaram gaty halk owalar ýaly ulu owalarda bölek owalar bolan, maýda. Çarwalar bile mal wakkanlar. Bularyň öz orta aralarynda bolmalam her bir yer göç geçeklerini her yerine nemesi salmazlar ýani. Tamdyr salmaýarlar. Bir tamdyr salarlar, ortalyk bir de şu bolýa ýene bar bir göçýär. Bärden göç gitjekligimiz üçin şu ýerden ýapar, bir de yeter ýani 10 hojalyk wadyr, 15 hojalyk wadyr bolsa. Şolar ýalak ýani bu ýagdaýda bu bizindi aýdýana ane geçenki nämämde de maýdyk gezdik şo köne donumuzy egnimizden atamyk henide çenli. Köne donumuz egnimizde. Yani öňkü bolan bir 15 hojalyk üçin niýetlenen owada bir tamdyr bolýan bolsa häzir 500 sany 600 sany hojalykly owada bir tamdyryň ýoklugy üçin ol owany agzy bir däl diýip hasaplamak nähili samsyklyk dälmi? Yani öňkü döwrüň şerti bilen häzirki döwrüň şerti. Öňkü döwürde bir tamdyr bolýandyr. 10 sany hojalygy, ortalykda bir tamdyr bar. Ýaz gelse ýene göçýärler, başga ýere gidýärler. Gerek däl bulara. O näme her kim bir ýani ullakan bir näme de däl aslında o olaram. Kiçik bolan men näme okuýardy, kitaplarda okuýardym. Şol ýygrimy öýlü, 15 öýlü, şon ýalaky bölek. Ýöne her aýdan oklara 3 öýlü turp. Şöyle 5 öýlü turp. Ne waýdy ýara şolar ýaly. Soňra olaryň arasynda näme gerek? Yani her öýe bir tamdyryň gerekdigi ýok. Bu şo şertler üçin ýani kabul. Olar üçin bolýar, olar üçin has dogry mantykly şol. Peýda dalsam şol. Emma biz üçin o beýle däl biz has gelişdirmegimiz gerek, yani tejribäni gelişdirmeli. Ine bir näme bar da, belki köp illeşlerimiz ýalňyş aňlamaklar mümkin merdan sebäbi din uğrundan
Men kän çekeleşmärken hala nokta ýöne yeri gelýär aýdyp goýberýän, belki aňlaýanlara peýdasy ýerine bir aýaty bir iş etjek bolýan onu aýdýarlar da bir aýat diýe okap şol aýaty ýat tut diýe. Meselem ayetli kürsüni oku, ayetli kürsüni ýat tut diýemän güýçli doga diýe. Şonu ýat bir iş etjek bolsaň şonu aýt, şonuň bilen et diýe. Indi bir adam ömrünün ahirine sen diňe şonu ýat tutmak üçin we şonu aýdyp diline sen aýdyp gedýär, uğraşýar. Diňe bir aýat. Emma ösýän bir insan kitap okar, dogry dälmi? Her uğurdan, her bir aýda bir kitap okasyn. Ya 10 günden soň ýene her 10 günden bir kitap okap çalyşyp biler. Emma biz näme üçin ösemiz o? Şo bir zady gaýtalaýar we şo bir 1000 ýyllar boýu ýat jemgyýat tutup, şonu ýat tutmak üçin uğraşýar. Başga hyçsatdan gyzyklanmaýar. Bunuň üçin ýa-ni şo milliligimiz tamdyr meselesini ortaga sokarlar. Ay biziň tamdyrymyz eýle mukaddes, ýene saçamyz mukaddes, ýene bir zat sokarlar. Gelişemiz ok diýmeýärler ýani. Näme üçin men 20 günden 30 günden ýa-da bir aýdan bir kitap, önümüň bir isteýän temasy boýunça bir kitap okamalar diýmeýär. Ýani könäni arkamyzda daşap ýörüs biz. Hatta maşgalamyzda da saga ýetişdirmekde şo könämiz könäni diňlemeli, köne urp adatlar bilen, köne sözler bilen geçirýär. Ýöne köne zatlar köneler üçin çykarlan zatlar. Täze zatlar täzeler üçin, ýani sen özüň üçin çykarmaly, özüň aýtmaly. Näme de bir ýerine okapdym doly ýadyma düşenok, haýsy ýazgysydygyny. Bu dünýäde diýär, bolup gidenini ýaşap gidermek isleýär. Ýani seniň hem gelip gidenini diýär şu dünýäde. Ýa bolmasa ot ýaly ösüp gurap gitjekmi diýär. Ýa senden soňkular seniň hem diýär gelip bilsinler diýär egerde isleýän bolsaň. Bolmasa da diýär sen hem otlar ýaly ot çöpler ýaly gurap gidersiň, hiç kim bolmaz diýär ýene ýol gidenden soňra diýär. Doğru. İnternetin goşaya ýaly bir nemeler kiçelip bolýar. Kesýärmi ara? Yo sesine geldi. Sesine geldi. Owa ýeňiş ýanky aýdyşyň ýaly tamdyr meselesi. Şu göçebelikden gelýär, sebäbi aýdyşyň ýaly ol tamdyr gurat demet näme gerek soň göçme göçýände. Sen tamdyr eýäm ýerleşýän. Belki diýendirler 2-nji, 3-nji ýylyň arasynda uruşlar ýene nämeler bardyr ýöne. 2-nji tamdyr goýsam, bu ikisi uruşupdyr. Ya da olar ılalaşan ok diýem, iýilim gepi diýip bir adam bardy. Şondan etmäne ola bir tamdyrda etmeliligine ýaly bir galyby girýän isleme. Ýa-ni daşky şertler seni bir däp döretmäne mejbur edip bilýär bu ýagdaýlarda. Indi demäne nähellip aýtsak şu maşgala guruluşynyň gelip çykyşy baradaky meseleni biraz da bolsa ele nemetsek ýakynlaşsak bir iýleşimize o din meselesi barada sorapdyr da bunu bir daýrat innemede alsak gowy sebäbi temaň nemesi uğru bozulmasın. Şonuň üçin indiki çykyşa birazrak demedeli. Mesela bu arada da aýdylmaly zat var, näme üçin dinde on etmeli, bunu etmeli, elmi dama etmeliler meselesi var da doğru bir sonra dine odel başka da kän zat var, onun maňrysyndaky sebeplere düşünmeklik gerekli. O näme üçin bar. Bir aýratyn bir nemede alaly, ýöne biz maşgala meselemize gaýdyp gelsek bugünkü nemämiz şo da ýa-ni kul. Guluň döreýän ýeri maşgalanyň öz içi.
Yani bu maşgaly guruluş nereden geldi diýip soradyk da. Indi şu suraty ele alaly, birazrak şu surat dursun. 1910-njy ýylda çekilen bir surat bu. Ýewropaly biri çekýär bunu. Näme üçin çekýär? Arap Yarımadasyndaky durmuşy şekillendirýär. Arap Yarımadasynda durmuş nähili diýär. Ýaşaş, pul nädip kazanýarlar? Umuman ýa-ni dininden tut ykdysadyetine, soň sosial guruluşuna hemme zada değinip geçýärler. Bular mine Arap Yarımadasynyň ýa-da İslamyň ata watanynyň nemesi görünüşi. Yine kul nemesinin bize de geçen yeri şu. Kulçuluğun köprüsü bolup hizmet edýär. Islamdan öňem İslam bilen bilelikde de şu wagtdan üstü ýapyk bir görünüşde dowam edýär. Soň indi Araplaryň bir maşgala guruluşy bardyr. Şu wagt ine açyk TikToklary, sosial mediýa girseňiz arasynda bir gawat gelýär. Bir Arap kaky öz oğluna nädip aýaly elinde saklamalydygyny öwredýärler-de. Bizde de vardır aýaly o gaty tutmasaň bolanok ýene näme diýip sözler bardyr. Ine şoluň gelip çykýan ýeri ine şu Arap Yarımadasy. Diňe bize däl şular bilen bir aratmaşykda. Bu bolan ähli jemgyýetlere de geçýär bu. Beýnansak da. Indi näme üçin bar ine Arap nemesinde kulçuluk diýip soramallar. Birinciden Arap Yarımadasynda ekin ekip bolanok, ullakan bir malam bakıp bolanok. Düýe ýene näme bakaýmasaň, ýöne düýede mal ýalap bir maýda mal diýeli, soň sygyr. Misal üçin sygyr zadam ýokdur o taýlarda ullakan. Bar sahna az belli bir yerlerinde giyimden ýaýramadyk. Bu adamlar näme etmeli? Söwda bilen gyzyklanmaly, kerwen işleri, ondan soň Araplaryň bir arzuwy bardyr. İslamiýetden has, misal üçin Petra diýip bir näme gurýandyrlar. Hristiýanlyk nemesinde edýärler, Araplar edýär bunu. Şo taýynym hemmäniň gelip haç ibadat edýän yerine öwürjek bolýar, soň Rimliler ulary çykaryp kowýarlar. Sürgün ýalyk bir näme bolýar-da. Soň köpçüliklerin Arap Yarımadasyna göçüp başlaýarlar. Arap Yarımadasyna gelenden soň ýa-ni Mekke häzirki näme bar-a? Haram, Mescid-i Haram diýilýändir, näme? Käbe. Dört urşlap nämäni gurýarlar, içine de türlü heykelden yasalan tanrylary yerleşdirýärler. Soň o türlü hemme dinden var. Bir din ýok. Näme diýär? Dinler arasy dialog ýalap bir zatda. Yani hemme dini birleşdiripdirler. Şo taýa gelen ýa-ni kerwen sürüp gelen bolsun, ýene bir zat bolsun, ýalňyşyp düşen bolsun, şo ýerde o ibadatyny etmek üçin bir näme töredýärler. Islamiýetden has bolan kuwatlaryň gurulmy bu. Arap Yarımadasyny. Soň bu bir bizneslere düýe diýdik azoluk, ondan soň ýa-ni haç ibadaty nemesini öredýär. Islamiýetden hem haç diýilýär. Soň kul sövdasy. Çölüň içinde başga bir girdejiň ýok. Kul sövdasyny edýärler. Yani hem kerwen hem gidip gelip dura, logistikasy bar, aratnaşygy bar. Olaryň gidýän ýerleri Şam'a gidýärler, ýa-ni Siriýa bolýar, Bagdata gidýär. Ondan soň ýa-ni häzirki Filistin, İsrail'in taraplarına gidýärler. Esasen şu üç ýere kerwen gidip gelýär dowamly. Soň beýleki tarapdanam deňiz bilen hem Hytaýlylar ýene bu gelip gidýär. Ýani bir
Deniz tarapyndan gelýän bilen o guur tarapy birleşdirýän bir nokat bolup hyzmat edýär. Bunam düşünýän bolmalylar. Netijede gul söwdasyny öňe çykarýarlar. Soň İslamiyetiň gelmegi bilen gul ýatanok gaýtam guly nemesine hasam giňişledýärler. İslamiyetde nädip giňişledýärler, ellerine biraz güýç geçýär. Giden ýerlerinde ilkinji el alýan zatlar aýallar, ýaş gyzlar, çağlar. Şu at günümizde Owganistanda bolup duran zatyň edil kopyasy şo döwürlerde bolup geçýär. Paylaşýarlar öz arasında. Erkekleri köplenç öldürýärler. Erkeklerin hem has ýaşraklaryny alýarlar gul diýip satmak üçin. O döwürlerde pikir edin adamlar 40-50 ýaşlarynda köplenç ölýär-de uzak ýaşanoklar. Şonuň üçin bir 30 ýaşyna ýeten o gul gerek däl hiç kime barbyr. Garran, güýçden gaçan hasap edilýär. Häzirki döwre ýalakran däl. Ýaş entek öz pikiri düşünjesi ullakan yerleşmedik nemeler gerek. Ve aýallaryň her türlü görünüşini alýarlar. Aýallarda fark etmeýär olar üçin. Ine şeýle bir düzgün. Ýani gulçuluk Arap nemesine medeniýetine iç-içe geçen bir zat. Ýani siňip giden. Häzir eçelliğine görüp bilýäňiz. Soň şunuň guruluşy bize geçýär. Ýani aýal nädip elinde tutmasa birden gul aýallar bar, gyrnaklar bar elinde. Bulary elinde tutmaly bir zat edip. Yer gelende gıýyrmaly, her türlü zat demedip bilýär-de hukugy şol nemäň elindemiş. İslendik bahasyna satyp bilýär. Ýani gul döretmek üçin gidip basyp almaly. Ýani ýasap bilýär. Elinde güýç bolsa islendik adam gul et bilýän güýçi bolmaýan adam. Bar şeýle-de. Bu ýani İslam bilen garşy. Ýani garşy ýaran diýmeli, İslamiyet şunun üstüne gurulýar. Soň gurulandan soň o garşyp bilelikde o beýlek jemgyýetlere geçýär. Ýani bizdäki düzgün tertipler şondandyr. Mysal üçin Arap nemesinde aýal ata münmez. Bizde var aýallar maşin sürmeli däl diýilýän zat. Araplarda häziram bardyr maşin sürdürýän däldirler. Näme üçin nereden gelýär? Ata münmeli däl. Ata münýän adam eýýän bir güýçli adam. Ýani aýal münse düýä münmelidir. Eşeğe münmeli, düýä münmeli, ata münmeli. Ata münmek eýýän güýç nemesine girýär. Gowgaran oklar, halan oklar. Ve bizde de arkaýynlyk bilen aýalam maşin sürermeý. Aýal onu edermi, bunu edermi, etmelimi, etmelidelmi diýip sorýardy. O däl ýani aýal edip bilýärmi, eden okmy? Aýal däl, tapaw diýär, kim bolsa da. Edip bilýärmi, edip bilen ok. Edip bilýän olsa diýmek etmeli. Mysal üçin maşin sürüp bilýärmi? Sürmeli. Käbir erkekler bar, uly adam şekilli sürüp bilmeýän. Mysal üçin park adam şekilli park edip bilmeýär. Ya olar erkek bolan üçin sürüp bilmese-de, ukyby bolmasa-da dawa sürmeli, ýani aýal bolan üçin sürmeli däl. Bu ine häzirki Wahabilik nemesem şondan gelýär. Ýani has köp Wahabileriň içinde ýaýrandyr. Aýal maşin sürmeli däl, ýene näme? Ýani Wahabiligi tanajak bolsaňyz, şonuň ýaly ýerlerden geçiberin. Ýani aýaryňyz sizi islese urup bilýär, ýene näme diýip gatty bir agyr düzgünler, gural ýa-da nemeler bardyr, tertipleri, kanunlary mı diýerler. Şonuň ýaly gelýär. Ya bizim maşgaly guruluşumuz 10-njy asyryň soňundan başlap 13-nji asyra çelli şu neme oturýar. Ýani 3 asyryň dowamında, 300 ýylyň dowamında Arap medeniýeti bizim maşgaly guruluşumuza oturýar. Ondan öň erkekler ýalak giýinýär. Men öňkü türkler nähil giýinýär diýip bir neme etdim de öňrek. Giyiniş nemeleri. Soň şu taýda ýazypdyrlar. Erkekler bilen aýallaryň arasynda, giyiminiň arasynda
tapawut yok diyen ýaly. Ya göçebe adam ya atın üstündedir ya yine bir zattır, çalt hareket etmeli. Çalt hareket etmeli, soňra o üşemeli, goranmaly. Garas hemme taraplayın. Uçanan olmalı da her türlü ýagdaýa. Göçebe bilýär durmuşyň ýagdaýlaryny. Şoňa görä de geyim gejimlere üýtgeýär. Mysal üçin türkleri beýleklerden aýratyn görkezýän zat, ýani deriden balak diýip aýdaýyn. Geýmegi atyň üstüne deriden edýärler, geýýärler. Soň bunu esker ýalak, ýani bir hili gorkunç ýaly görkezýär. Bunu aýallara geýýär. Aslında atyň üstünde ýani soğukdan ýani çöp çalam diýär de geçip gidýär. Aýagyny çizmaz ýaly deri gerek. Bunu hemmesem ýani aýalan goranmaly. Çöp çalam aýagyny kesýän bolsa erkenkiňden kesýän bolsa aýagynyňdan kesýär. Hemmesem şonuň üçin bir meňzeşräk geyinme nemeleri. Soň bu şo düzgün tertip üýtgeýär. Arap nemesiniň hawa orta girme bilen 300 ýylyň dowamında üýtgeýär. Ýowaş-ýowaş maşgala guruluşy, soň gul nemesi has oturýar, hatda öwrenişdirýärler. Soň tarih okusaňyz türkmenler hem olawan bulawany galtamançylyk edip yol keserçilik edip çıkan ayarları beyizler gul edip öğrendirler. Gırnak diýip söz var. Yine bu zatlar şey dip emeliyeldi, yani bizim maşgaly guruluşumuz birden oturmadı. 300 ýylyň dowamında Araplardan gelen düzgün tertip bilen oturdu. Ve bu şeylere kıynansak da yine bunu bir Ýewropalan edil görüş ýaly şo taýlara gidip gezip gören bolmaly. Suratyny çekýärler. Öňkü döwürler şeýleti. Gören bir sahna bolýar, garas iş edilýär, şo aklynda galýar, soň şonu canlandyrýar özem. Köp wakalar bir arada yerleşdirýär da. Ya şeyler bu ýagdaý. Yani bizim maşgala guruluşumuz aslında bizim maşgala guruluşumuz däl. Hakykatda bize bir değişli yer yok. Bize geçipdir. Başka nemelerden. Bu geçmeginin netijesinde de bize yine şu ýagdaýa düşürýär. Yine pikir edin, gul bir aýal çağı yetiştirýär. Nähil çağı yetiştirer? Gul yetiştirer. Şahsiyetsiz bir zat yetişýär şonuň elinde. Sebäbi pikir edin, çağanyň şahsiýeti gul enäniň elinde. Gul enäniň hem şahsiýeti ol gul kakanyň elinde ýa-da erkeň elinde. Näme üçin olam gul diýen, ona gul ene yetiştiripdir wagtynda. Gullar alem boldu. Gul ýa watanymyz var diýip aýtsak dogry bolýar, güldäl-de. Ýyzlyna yetiştirip dowam edilip gelýär adam ýyzlyna. Ha bunu bir düzeltmeli diýilen düşünje de çykan. İslamiyetiň gelmedinden öňem bize bir yani bir ýol bolandyr türkmenler. Yani oguzlaryň bir anançy ýoly ýa-da İslamiyet gelmedilerinden öňem bir gahrmanlary bolandyrdy, dämi? Ya şu türkmenleriň bir ýatlanjak yıllar boyu, asırlar boyu ýatlap gelinjek, ady ardananjak, şonuň gahrmanlygyny dillen dile geçiriljek bir näçe gahrmanlar bolandyr. Ýöne şo zatlar kän halk arasyna ýaýraýan däldir, emma Araplaryň gahrmanlaryny ürje edip aýdýandyrlar. Şolaň gahrmanlyk görkeden günlerindäki susuz galan günler üçin olaram şu wagt oruç tutýandyrlar, aýpylan ýerde susuz uruşdy, susuz aç galypdyrlar. Şoň üçin oruç tutýar, şoň üçin aglaýar, şoň üçin ýene näme diýär diýenýär. Zatlar hatda atlar bilen bile. Yüzlerce ýyllar geçsenen bolsa tanaýandyrlar. Ýöne bir tätin bir ýagdaý var merdan. Ne biz özümüz dogran ata babalarymyzyň 300 ýyl mundan öň ýa-da 400 ýyl mundan öňkü arkasyny tanamyz. Adyny bile bilemiz. Hiç silli.
bolup geçenligini bilemiz. Emma 1000 ýyl mundan öňküler tanaýar. Adyn badyn bilýär. Eden hereketler gelýär bize. Gaty geň bir ukladylan, ýagny özüni öldürülen, öz şahsiýetini öldürülen ýerine başga O birini näme üçin goýulan. gorkutatan tanan oklar mysal üçin? Kim gorkutatan okudy, dinledi? Şo hakda ýa-da gurrunlar giden ok, aýdylan ok. Emma şuň günlere merdan inanmaýan ýaş oglanlaryň, ýeneleriň, adamlaryň arasyndaky gurrunlar şu Arapların tarihi, Araplardaky bolan gahrymançylyklar, yeneler hakynda häzirin gawat gelse bolýar edýän gurrunlaryny. Ýöne oturan ortamda, ýagny günlük ortamda, internetde däl. Emma günlük ortamda gorkudatan ýa şonnaky geçýän gahrymanlary, Bayandir bey, ýene näme bey diýilen ýa-laky hanlar, beýler ýatlap berýär. Gawat gelmeýän hiç ýyl. Özüniň gawat gelip O hezretler olsa hemmäniň demesinde, dilinde. Hezretler o hemmäniň dilinde. Olaram ýöne owadan edip görýärler. Meselem haýsy söwüşi gurrun berýär, bir söwüşde gurrun berýärler. Ýani bularyň hezret diýenleri kelle kesýär meselem owa bar bir näme talanmaglar bar. Uzak gitmäne gerek ýok. Ine hezreti alyny el alaly. Medine'de Ýewreýleriň näme haýsy nemesdi bu cöhitlerin Beni Kurayza diýe Kurayza oğulları diýip bir tiresi var. Şolary ine diye bular diye bizim arkamızdan iş ettiler, buların cezalandırmalı diye. Ayarlarının hemmesini bırnağı diýerler, soň erkekler näme etmeli diýär, soň oturup pikirlenýärler. Erkeklerin diye yani uyat yerine tüy çıkan bolsa öldürmeli diye. Yetişipdir diýip o karar berýärler. Soň şonu kimin ölüp kimin diri alacağını hezreti aly karar berýär. Hemmesinin nemesini bir-birden açıp barlaýar şu erkeklerin, çağalaryň. Kimin yani tüy çıkan olsa ya kıl çıkan olsa diýer. Yetişdi diýip hasap edýär. Şolary gyrýarlar. Gatkan adam öldürýärler. Yani Ýewreýler bilen ikisinin arasında bir Araplar, Ýewreýler bir-birini halamaýanyň sebäbi şol. Şo taýdan başlaýar esasy nemesi. Bu yine şu beýik diýip hasap edilýän günäsi ýok. Hemmäni öldürýärler. Hemmäniň günäsi bolmagy mümkinçiligi ýokdur. Onuň ýalan bir suud etme nemesi ýok. O nädip bolýar ýene bu zat. Soramaly. Yalan zatda hakyky näçe 10 miňlerçe adamdan öldürýän bolmalylar, ýalňyşmasaňyz seretmek gerek. Bilýärler. Özüm gaty şeýler ýa-ni ellerini, aýaklaryny kesip bedeninden aýryp gaty ýa-ni ýigrenji bir şekilde öldürýärler. Onu edýänler musulman. O şol adamlar o beýik diýip o tanatylýar. Demek geçýärde şo öldürmeli adamlar hatara goýulanmagy diýe sagely bilen urup, kelle urup ýa sagely askyndan gaçandan soň çepeline geçirip çepellerine urup kelle alýar. O ýa-da hakyky şeýle. Ýa-da hemmesini diýen ýaly öldürýärler. Biriniňki birinin bir maşgalan duruşunu öldürilýän nemesini aýdyp berilýär, şo taýda çykarylýar bolan. Ejesi, kakasy, oglan var. Olun biriniň gözüniň alynda öldürýärler-de, şolar ýaly edýärler. Ýani sen barış getirmek isleýän bolsaň, insanlyk getirmek isleýän bolsaň gyrmarsyň. Yani meselem şu wagt Amerika güýçlü diýeli, nerden? Dünýäde en güýçlü ýurt. Amerika öz medeniýetini ýaýratmak üçin boşuny sürüp haýsy bir Arap ülkelerine barsa arkaýyn alyp bilýär, ýeňip bilýär. Şol şeýse häzirki günde nähili hasap ediler. Yani baryp meň medeniýetimi alsaňa kabul etseň, goşulsaň galýan, goşulmasaň kelläň alýar.
Bu nähili bir wahşy bolýar. Şo gorku bilen getirilen bir zatda. Gorku bilen tanınan. Bunam ediline orslaryň Göktepe galasyny basyp alynandan soňra ýaýradan gürrüňler wadyr. Türkmenler meýletin orsa beripdi diýilen gürrüň wadyr. Ýöne näçe müňlerçe adamyň gany dökülýär taýda, çagalaryň, aýallaryň, erkekleriň müňlerçesiniň. Bir nemede de dine de şo gürrüňler bar. Ýani meýletin geçen. Öňkü bir medeniýeti bolan, öň bir dini bolan, öň bir anancı bolan, öň bir taňra inanýan bir halk gelerde gönümün sen gelersin aydarsın ne şeyle dinimiz var geçecek mi diyersin. Hova menem geçecek diýip geçäýme de. Näçin geçeýin diýer birinji. Ulu bir halk. Näçin geçeýin diýer hova. Geçecek geller ýani öz anancını häzir haýsy bir adama öz anancını taşlada meň anancıma geçdiýsen geçipme de. Hiç geçmeýär. O döwrüm şeyle ýani. Bunu bir hili cahil adamlara anandırmak gaty aňsat meýletin bolup biziň dinimiz. Biz Müslüman ýani. Biz kabul etdik diýmek. Ýöne şey diýenligimiz üçin biziň ata babalarymyz ruhlary bizden närazy bolýar. Yani biz Türkmenistanyň şu wagtky Türkmen topragyny öňkü owuzlaryň ýaşan topragyna ýaşap ýördi, ýöne şoňa münasip de. O topraklarda öz medeniýetini goramak üçin, nesillerini goramak üçin negiden erler, negiden adamlar can verdiler bu neçen. Ýani bir näçe ýüz ýyl bäri şo taýda neme ýok. Döwlet gurulmady. Şu Selçukluýyň ýykylan günden başlasak 900 ýyl, 1000 ýyla ýakynrak bir wagtdan bäri döwlet ýok. Şoňa sen döwlet. 1000 ýyldan bäri. Bize saklanan zat göçebeligimiz. Göçüp gonyp ýaşamagymyz saklapdyrdy. Döwlet ýok ýoksa. Beýnandyrjy. Gatykän ýyl bor. Ýok, gatykän ýyl. Näçin ýok? Ýöne şo döwürler ine şu wagt köp aýal gyzlarymyzda, zenanlarymyzda hünäri ýokdur. Biziňkilerin hünär edip öwrenýän zady öz çagalaryna hünär öwredýänip öýüň syr süpürni, biş düşünni öwredýändirler. Herkime baran ýerine horluk görmesin, kösönmesin. Bu bir hyzmat. Şonam iş diýip hasap edýärler. Şonu edip bilmeseňem o diýip o. Ýöne öňkü döwürde merdan şu kitaplarını okuyan öňkü döwürde biziň zenanlarymyz has hünärli ekeni. Şo döwrüň emmetine seredende keçet bilýän bolsa, haly dokap bilýän bolsa, keçen tikip bilýän bolsa, ellerine hünär bar. Ýa-da bolmasa ine geçiň goý nemäň süýdünden, tygyryň süýdünden her türlü neme peýnir zat edip bilen bolsa, şo döwürler gatyp basyryp çal ýasap bilen bolsa, şo döwrüň hünäri bolýar. Häzir teknologiýa ösmedik döwründe. Ýöne teknologiýa ösen döwründen soňra da öz gyzlarymyzy, öz sagalarymyzy saklap diňe nähili hünär berdik. Syr süpür etmek, tämizlik etmek, genelämi, öýüň içiniň daşynyň arasdaçylygy, o baran ýerinde ýani kösönmesin, tamdyra nan ýapmany öwren. Şonu ýalakly zatlar. Olar hünärde bu hyzmatkaryň etmeli zatlar ýani edip biljek. Biz hyzmatkar bolmaga taýýarlýar. Gyzlarymyzy şey taýinlenýär. Öýler. Käbir men hemmeti diýsem belki bärde ýurtdaşlarymyz näile bolmak mümkin, bizeýle däl, men beýle däl. Bolmanam şu gepleşikleri diňläp bilýän adamlar beýlekilerden az tapawutlydyr. Şu gepleşige gelen bolsa, diňlän bolsa. Ýöne gatykany jahil bilmeýänler gatykany içinde bardyr dogry gyýdyny hünärli etmek üçin, okutmak üçin yetişdirýänler bar içinde ýöne. Köp bölegi alanyňda ýankyýaly syr süpür üçin öýüň içinde öýden çykarman saklamak bilen meşgul bolýar. Ya malyň ýatan maly arastalamak, maly ýatan aşagyny süpürmek genetmek. Buňa da hünär diýip edýärler. No. Şeylere yani kul adamın hava hüneri olmaz. İnansak da. Son bir iyileşimiz bir neme yazıptır. Ya
Müslüman yurtların hemmesi garip diýýäňiz Katar ve Dubai misal Müslüman dälmi diýip ýazypdyr da indi şeýle bir zat var ýa-ni garipliga bir meselesi munuň. Soň ösmediklik meselesi var. Bizim Müslüman nemeleriniň ösüp ösmedigini nämeden bilýäs? Beýik binalar barmy ýokmy şoňa seredýäs, bu taý ösüp durýar diýilýär. Ýewropa gidin, Amerika gidin, bir Amerikanyň da bir 2-3 şäherinde bar da beýik jaýlar. O galanlarında ýok. Beýik jaý ýok galanlarında. Gidijek. Ýewropa gidin, Ýewropanyň da jaýlary 16-njy, 17-nji, 18-nji asyrlardan galan jaýlar köpüsü. Ýöne hemme zat şo taýdan çykýar. İnternet hem şo taýdan çykýar. Bu hemme zat şu wagt ulanyp beren zatlarymyzyň köpüsü şondan çykýar. Mysal üçin Hytaýda öndürilip durulan zatlaryň hem öndürýän teknologiýasy ýene Ýewropa, Amerika, ýene Ýaponiýa ýalyk ösen ýurtlara değişli. Yani şolar nemelerini iza çekseler Hytaýda da bir ullakan zat ýok. Hytaý näçe bu taýda mysal getirdim. O taýda da erkinlik ýok. Yani demokratik bir neme ýok. Düşünje. Oram edil şeýler indi Katary alın. Katarda da nevit bu çykýar. Belli başly baý adamlar var. Hemmesi ullakan baý däl. Barur adamlar hem olaryň näçe 1 milyon mu näme? O halky var onun. 1 milyon halky. Yalandan olsa da tutmaly bolýar şo taýda. Ya senden menden tapatlar ýöne şo taýda näçe Hindistandan, Pakistandan hatta Türkmenistandan baryp işleýän kul derejesindäki işçiler var. Yani gidip işläp görenler var da. Ölseň hem o seni gömýärler boldy. O gömesler hem gelen ok ýa-ni ýerlere az da. Şeýlerek bir ýagdaý var. Bu zatlaryň soň ýene bir nemesi var. Dünýä üýtgeýe. Bularyň baý diýip, ösen diýip görkezýän zatlaryň hemmesi hem bir görkezmeden ibaret. Yani Arap milleti bizde de bolşýaly, bize de olardan geçen bir görkezmäýini, gijenlemäýini gowy görýän bir nemedir. Mysal üçin hiç ýeňişleriň bir gurrun etdikde maşin ulu nemesini gaty gowy görýändirler. Hemmesi. Bizde de şeýledir. Türkiýede de şeýledir. Ýöne öndürýän däldirler. Mysal üçin bir zady gowy görersiň, şo zady özüň bir öndürmek, döretmek islersiň. Ýok bularda. Häzirlikçe nevit önümleri satylyp durda. Şo taraplardan ýa-da gaz. Bu zatlaryň hemmesi ýuwaşlyk bilen ýaşyl energiýa dogry geçip başlady. 2035-nji ýyldan başlap Ýewropada hem öndüriljekler ol benzin ýa-da salyarka diýelmi. Şolar bilen işleýän ulaglar öndüriljekler hem satyn almana da ruhsat beriljekler. Yani Ýewropa 2035-nji ýyldan başlap doly näme geçýärler? Elektrikler geçýär. Soňra bu ýurtlar näme etmeli? Bu ýurtlar nevitten öndürilen plastikdir, ýene näme ýa-ni polipropilen ýa şoňa benzer ştatlar barda. Olar bilen dowam ederler. Ýöne azalar, siýasatlary, güýçleri azalar. Bu atlanınca ýene daýyşymyz ýaly nemede ullakan şu Arap Yarımadasında ullakan bir önümçilik ýene bir zat edip bolany. Kul sövdasyna belki bilmedim, gelip bilseler gelmek islerler. Ola mümkin olmaz kan diýen. Biraz o şeýlerek dini has köprek öňe çykarmaly. Ýene şonuň üçin Türkmenistanda da ünsveren olsanız Vahabi diýip tutup gören döwürden Vahabiligi ýaýradýan döwre geçdiler.
Şu an Türkmenistan'da yani Mar'dan tutun Levap, Taşoz hemmesinde Vahabilik nemesinde ağırlığında yurdun içinde bir dini işler alınıp barılıyor. Yani kat seresap bolmalıdır çağaları, nemeleri. Ya başka alaç yok. Olara yayratma ıslaya. Misal için Taliban'ın arkasında Katar dur. Ve Katar dünyada insan hakları boyunca insan haklarını näme diýilýär ona? İhlal İhlal diýip aýdylýar da etdiler. o insan haklarını yerine getirmeyen diýip aýdaly. Yerine getirmeyen o yurtlaryň arasında demedir. Hatta neme para verip alypdyra. Şu olimpiada nemesine. Pikir edip bilýäňizmi? Para verip geçenki futbol nemesini çempionatyny alypdyr. Onuň üstünde bir adam Ýewropada tutuldy. Şoňa ses bermäne ýa-da şoň propagandasyny etmäne gatnaşdy diýip. Ine bularyň barjak ýere etjek işler şeýlere gynansak da, ýani pul bilen, neme bilen görkezseler boldy. Şeýlere bir ýagdaý bar. Şonuň üçin ine bularym düşünýä. Indi Ýewropa bilen, neme bilen kän ullakan işimiz ýöremez diýip Hytaýa tarap ýuwaş-ýuwaş gaýyp başlandyr. Hytaý bilen aragatnaşy sazlajak bolýarlar. Hytaýam häzirlikçe o güýçde däl. Iň azyna şu wagtlykça o güýçde däl. Ýuwaş-ýuwaş bolup biler. Ýagdaýlar şeýle bu meselede. Meň ekranım gitdimi ýa? Sen ekranyň biraz Ekran- nemetdi. Jan geldi ýa-da ýene bir zat boldy. Görnedim. Ýokarda narman çykyp durýar. Ha, internetiň gowşakrak dogry. İnternetiň gowşanmakda nemäň ölçeğini kiçelýän bolmaly. Ben şeýlerek bir ýagdaý, ýani wagtlaýynça görünýän zatlary neme hökmünde hasap etmek dogry bolmaz ýa-ni. Ösen baý bolan däl, Katarda näçe adamyň hak hukuky ýylýar. Garyp ýurtlardan baryp işlemäge baranlar. Ya bizim hem bir Türkmen ýyldaşymyz öldü geçen ýyl may aýlarynda bir habar çykdy, ýadyňyzda bolýan bolsa. Öldü diýip. Baýlyk hakyna aýdyňam nämeden bir söz bar da aýdan söz, ýani bizimkiler baýlyk diýip pula baýlyk diýerler de, ýani odun, bina, beýik çaýlara pula baýlyk diýerler diýip aýdan söz bar da. Akyla baýlyk diýip hasap etmeýärler. Akıl şeytan işi. Şeytan iş diýerler, şo aýdyň aýdýaly. Ýani Katar ýa-da Dubai diýip görkezilýär. Owodon şäherleri bar, dogry kän salýarlar, owodon binalar salýarlar. Ýöne Kataryň ýa-da Dubaiň bir çykaran marka maşyny barmy? Ya çykaran marka telefonu barmy? Bilgisayar barmy? Ya internet çykardymy şolar ulanmak üçin? Ya bir wagty ýene dünýä Sputnik uçurdularmy? Ýokary kosmos oýlap tapdylarmy? Ýani baý bolan, ýani ösen diýmeklik owodon ösen bina salmaklyk däl. Ösen diýmeklik owodon şäher gurmaklyk däl. Ösen diýmeklik seniň bir Cambridge ýaly, Oxford ýaly universitetleriň bolmagy. Sen şol universitetler öz içinde bar bolsa, sen has ösensiň ýani. Şolar ýaly bir talap sana gelýän, bilim almak üçin gelýänler sana kän bolsa, seniň markaň bar bolsa dünýä ýüzünde çykýan. Ine Japonya'da marka kän, näçe marka bar Japonya'da. Yani ýaňy sen hem aýdyp geçdiň, Dubai bolsa maşina näme üçin öndürmeýärler, çykarmaýarlar. Ýöne oňa derek nähili maşinler minýärler, Bugatti diýdi. Ýok, gowy görýärler. Hem pullary bar, hem gowy görýärler. Maşin. Näme üçin öndüren? Näme üçin öndüren? Yani ösen bolsa, ösen bolsa näme üçin öndüren? Diýmek o taýgam baýlygy başga bir ýurtlaryň, belki ösen ýurtlaryň ýatyrym ýapýan
yeri o yerlere. Şo yerde pul var bolan üçin ýatyrym ýapýarlar. Ösen ýurtlar gelip. Bizde ýöne baýlygy şol pully hasap edilýär. Bu da bir elbet neme ýeri bar. Akla hiç ili saýy, hormat ýok. Umuman insana söýgü, hormat ýokda merdan insanyň eden işini, eden nemesini de insandan çykan öndüren zady. Meselem, nana çöregi mukaddes ýerde ýatan bolsa galdyrýar, maňlaýyna degirýärler. Çöpe atan oklar çöregi, doğru değil mi? Ýöne çörek eden kim? Adam. Adam çöpe de atyp bilýärler, üstünden depelek geçiyor bilýärler. Bazara gul edip satýan bilýärler. Ýani üçin adamy öndüren zadyndan pes görýärler. Adamy şu bir zady döreden adam, çöregi döreden adam, ýöne adam çörekden pes. Bu ýeniş bunu bara bir aýratyn tema edip alalyk. Gaty aýtjak zatlarym köp. Bizden 1 saat 15 minutdan bolup geçdi. Bu temany gowy açdym. Aýdyljak zatkan, hatda indik hepde şunu nemedeli belläp goýaly. Soň ýene bir zat aýtdyň, o gaty möhüm bir zatdy, ýene önüm bilen baglanyşykly. Ýani pul baýlyk hökmünde görýär, ýani şu önümi özüni ýa-da şu önümi öndüreni gören oklar diýdiň-de. Indi şu sövda edýän jemgyýetler pulu baýlyk hökmünde görýändir. Sövda bilen has köp gyzyklanýan. Misal üçin ýa-ni Arap ýarymadasynyň gürrüňi etdi, sövda bilen aýakda dur. Misal üçin o haç nemesi bir sövdadyr ýa-da gyrnak kul, o bir sövda, kerwen neme diýerler. Şu sövda edýän jemgyýetler pulu baýlyk hökmünde görýär. Säbäbi önümiň nädip öndürilýänini bilen oklar. Gyzyklanan oklar şu elime gelen zady näçe köp pula satyp bilerin diýilen pikir bar-da. Türkmenistanda da mary şeýleräkdir. Misal üçin ünsür bör we ünsür ýa-da marda pully adam gatykän. Ýa-ni ahaldan soň o mary bar diýip hasap edip bermeli-de. Ýa-ni pulun gowy görülýän nemesi şo taýdan çykýar. Sövdany kim köp edýän bolsa, diňe ýöne bu Türkmenistanyň umumunda bar. Türkmenistanda bir önüme öndürilen o. Hemme kim ýani birini aldap pulunu almak, ýani pul gazanmak. Pulunu almagy pul gazanmak diýerler. Ýa-da bir zat getirýän şunu näçe köp gymmata satyp aldaşdyryp satyp bilsen. Bu zatlaryň hemmesi şol nemeden gelýär, sövdäýärlik. Şonuň üçin çağalykdan şu çağalara misal üçin bir galam bardyr. Gara galam. Şonuň nädip öndürilýänine, ýani şonu öndürmek üçin ağaçlar kesilýär. Ağacı kesmek üçin ýani gurallar, enjamlar gerek. O enjamlar nerede öndürilýär? Soň olar öndürilenden soň ağacı kesýär, ağacı getirip o daşaýan bar, ondan soň onu o ardyan kesýän, içine o nemäni gara gurşuny yerleşdirýän. Ondan soň bizim elimize gelýänçe soň şonuň bilen çağalar ýazmagy öwrenýärler, dogry dälmi? Soň şu ýazmagy öwrenen çağalar ulalandan soň has o çylşyrymly, has ykjamrak, efektiwrak enjamlar öndürýärler. Hatda o ağaçlar o şeýdip kesilýän ekeni çağalykda öwrendik. O ağaçlar kesilmesin, onuň ýerine biz başga zat edeli diýjek, ýani geleceği üýtgetjek çağalar dörebelde. Şo galamyň nemesinde. Biz o zatlar bilen gyzyklanamyk. Şunu näçe köp gymmata satyp bileriz. Ýene bu ösmeýän jemgyýetleriň ýene bir häsiýeti bu. Bu şeýleräk. Şoň üçin hünäre de hormat goýulmaýar. Ýöne biz hünär meselesini alaly ýene-de o bizim ulu problemlerimizin biri indik hepde alar onu. Ýöne biz bugün gul nädip döredilýär ýa-da yaradylýar ýa-da ýasalýar meselesine de el aldyk.
İyileşler. Bu hep däniň içinde köp nemelere jogap beremiz yok ýa-ni köp nemerek bolaýmasa bağışlarsınız. Aa. Yani o bizim maşgala uruluşumuzda ulu problemalar var. Bu problemaları yani açığa çıkarmalı, ortaya çıkarmalı. Sonra o problemanın öňüne geçmek üçin şonuň çeşmesini bilmeliriz. Onun çeşmesi gynansak da ýene-däm şol öňkü din bilen bilelikde gelen Arapların medeniyeti var. Gynansak da sebäbi bizde ýa-ni ul görünüşinde görülen ok insanlar. Öňkü döwürlerde. Sebäbi bizim ýaşaşymyzyň nemesinde de mysal üçin bir canlyny o soňsuza çel öldürüp nemet bolan ok. Ha ýene bir aýtmaly bir zat var. Onam aýdaly. Ine esasen Saud Arabistanda şeýle bir düşünce var. Bütün dünya bizim için yaratıldı diýilen düşünce vardır. Şo taýlara gidip ýa şol neme bilen aňyr bäri bolan wagtyňyz görüp bilýäňiz bozady. Yani bütün insanlar bize hizmet etmek için yaratıldı. Sebäbi din bize geldi. Diýilýär. Soň ýene-däm bir şoňa benzeş düşünjeler var. Misal üçin hayvanları Allah bize iýmek üçin, üstüne binmek üçin, ýene näme etmek üçin, awlap, nemäni gowy görýändirler Araplar awlap keýpine näme etmek. Başga ýurtlara gidip, misal üçin Türkmenistana gelip Batkyzda, ýene onda bunda Repetekde awlap öğrendirler. Doğru değil mi? Marda da mı? Bular näme üçin diýerler? Sebäbi Allah bizim için yarattı bu zatlar diye biz yani näçe köp öldürsek Allah şonça da yerini doldur ya. Öldür vermeli ya da var soňuna çelli. Yerini doldurup bilýär. Yani bizim öňkü ata-babalarymyzyň ýaşaýyşynda mysal üçin bir ağacı kesseň hökman suratda şonuň ýerine bir ağaç ekäýmeli. Sen sebäbi bir san ağacı kemeltdin. Bizim inancımızda o soňsuza çelle o biz kessek izimizde ýa-ni bizim hyzmatymyzy edip beren bir taňry var diýip düşünjämiz ýok ekeni. O düşünje soň gelýär. Şonuň üçin häzirki jogapkärçiliksiz ýa-ni jogapkärsiz durmuşymyz hem şondan gelýär. Mysal üçin toprak şorap gitdi de. O hüner bilen baglanşykly bol beýlek nemede. Toprağımız şorlap gitti hamalı Allah bunu täzeden süýjüleşdirjek ýa-ni süýjetjek. Süýjü toprağı öwürjek. Şey diýip garaşyp görse, eýle däl endi şo şor toprağı düzeltmek üçin ekmeli ýörüýte otlar var. Şolary ekmeli biz ýa-ni şo toprağı birazrak üstünde ýörep ýa-ni ýaz gelen wagtda üstünde ot göwürip gül açmasy üçin iň azyndan çağalarymız. Doğru dälmi? Diňji alan wagtda bir çölüň içinde görjegiň bir ay, bir ýarym ay bir ot var. Onam şorladypsyň sen bar ýerlere. O ýene de akyl edýär bunu. Görýäs o Allah döretmeýän ýa-ni düzeltmeýän ekeni. Bu işler şeylerak. Yeni şova bir aýtjak nemäň var bolsa. Ýok, jemleseňem bolýar nerden. Onda. Nemedeli, jemläli. Iýleşler, sağ olun. Birazrak agyr meselelere girýäs ýöne bizi ýakyndan ızyklandyrýan bir mesele. Bu iş ýa-ni taryhymyza bir siyasi bir syn etmeli ýa-ni Sovet taryhyna siyasi syn edip bilýän bolsak ondan öňkülere de etmeli. Sebäbi şo zatlar enteýin biziň ýakamyzdan tutup dur goýberen ok. Illeşler. Ýene şeýlerak. Onda jemläp bereli bugünçe. Bolýar. Bolýar. Awar. Sağ olun.